okumasaňyz şu sözi seredin. Bu söz nähili okulýar? Doma ýa-da dama? Bu sözi seredin. Bu söz nähili okulýar? Посмотрите ýa-da посмотрите. Elbetde, egerde biz doma diýsek, onu bu söz öýde diýip terjime edilýär. Mama doma, ejim öýde. Egerde biz dama diýsek, onu bu söz öýler ýagny jaýlar diýip terjime edilýär. В городе строятся новые дома. Şäherde täze jaýlar kurulýar. Egerde biz посмотрите налево diýsek, onu çepe seredin bolýar. Посмотрите bolana seredin diýip terjime edilýär. Посмотрите моё сочинение diýsek, onu посмотрите bolana siz görüp berersiňizmi ýa-da seredersiňizmi diýip terjime edilýär. Siz meniň düzmämi görüp berersiňizmi diýip terjime edip bolýar. Ýagny şu taýda näme netije çykarýar? Bu sözler, rus dilindäki sözler udarenie diýilen zada bagly bolýar. Hemde udarenie manysy bilen bagly bolýar. Meselem doma öýde, dama jaýlar. Udarenie barada aýdamyzda, ýagny egerde başga dillere teretsek, ýagny biziň ene dilimizde teretsek, türkmen dilinde udarenie sözüň soňky bogyna berkidilen bolýar. Diňe türkmen dilinde şeýle däl, hem gazak dilinde şeýle, hem fransuz dilinde de şeýle. Meselem davara a bilen torya bogun iň soňky bogyna düşýär, udarenie diýilen bolsa. Ýa-da men terim bonjour fransuz dilinde доброе утро bolýar, olam basym soňky bogyna düşýär. Egerde käbir dillerde birinji bogyna düşýänem bar, basymy. Olaram meselem çex, fin ýa-da latış dilinde. Meselem makedon dilinde sözüň soňundan ýyzyna 3-nji bogyna tanasan, onu şoňa düşýän bolýar. Heme basym. Meselem basymsyz dil ýokmy diýseňiz, meselem udareniýesiz dil ýokmy diýseňiz, bar eken oňaýlyk dilem. Olam Yapon dili. Ýöne Yapon dilinde udarenie ýagny basym ullanylmasa, onu ýagny çekimliler olarda sesini üýtgedip aýtman bolýar. Tony ýokary galýar. O muzikalny udarenie diýilýär. Egerde udarenie belli bir bogyna berkidilen bolsa, onu fiksirowany udarenie diýilýär. Indi ýene de rus diline gaýtyp gelýärse, haçan rus dilinden täze sözler öwrenemizde biz hukman произношение diýilen zat bar. Произношение bolan onu dogry aýdylyşy bolýar. Hukman biz şoň täze sözler ullanamyzda, şoň udareniýesini ýagny basymyny bilmeli. Sebäbi biz bilen gürleşýän adam, biziň gürleýän adamy da düşünmeli. Biz hem öýde aýdýan adamy da düşünikli aýdyp aýtmanda. Şoň üçin biz udareniýany bilmeli. Ýöne rus dilinde gem galýan zatda udarenie bir belli bir bogyny duranok, ýagny doma hemem dama diýişme diýalakda, ýa-da ugl ina uglu, ana üýtkak gitdi. Akno okna. Rus dilinde udarenie diýilen zat ol gulaýşy udarenie diýilýär da bir ýerde duranok. Ýene de bir gyzyklyrak rus dilinde ýokarsyna iki nokatly çekimli ses bar. Oňa da ýo diýilýär da. Şu egerde sözüň içinde ýo harpy bar bolsa, onu hukman udarenie şoňa düşýär. Meniň size sowalim şeýle. Haýsy ýo harply sözleri siz bilýäňiz? Bilýän adyňyzy kommentariýada ýazyň. Sag bolun, sagmanyň